Telgäkin açylma münasibetli dawara harby hemde hukuk goruji idaralaryň, ministerlikleriň we puwduklaryň dolanýyş idaralaryň ýol başlary, halk maslahatynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, hormatly ýaşlylar, kömüş taşly iniler we ýaşlar gatnaşdylar. Bu ýerde Şapaq Telgäkiň açylyş dawaraty münasibetli Aşgabat şäheriniň ýetkinjekler köşküniň birleşen çağalar taht topunyň çykyşlaryna giň orun berli. Olarda ýa-da döwürde berqara döwletiň täze ýamynyň galkyjy döwürne hormat prezidenti bilen paratatly başlanygyna hemde gahrman arkadamynyň faýatyna ýetilýän bilim sekreteriň gazanylýan üstünlikleriň şeýle-de bagtyar çağılan wasfy belirtdim ýeterli. Soňra toý sahnasyna gutluk sözlerine orun berli. Dawarada çykyş edenler Bagtyarlyk etrawynyň ýaşaýjylary Bagtyar döwrüň ajaýyp mümkinçiliklerini gowanyp, özleriniň ýürek buýsaşlaryny beýan etdiler. Olar halkymyň Bagtyarlygy, awadaşlygy urna ýa-da alady diýenligi, dörejilikli zähmet çekmek we oňoýly diň janmak babatda zerur şertleriň öderilýänligi üçin arkadaly gahrman serdarymda indi türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyda tüýs direktor hoşalyk sözlerini aýtdylar. Telgäkiň açyş dawarasy şatlyk şowkyna wesenli. Dawratnyjylar Telgäkiň esasy girilgesini, harabyly wasaky körpeje çağalaryň goşgularyny dinlediler. Şapaq Telgäkiň gorup berdiler halkymyza. Bu beýik işimiz üçin alkyş serdarmy. Agly birlik görelýäňiz bütün türkmen ýyly bilen barýaňyz gelecek sany arkadaň ýoly bilen. Barhatyp awraýady güllüňiz. Alkyş şapaqyzy arkadaň serdarmy. Alkyş şapaqyzy arkadaň serdarmy. Alkyş şapaqyzy arkadaň serdarmy. Şundukda paýtatymyň Demirgazy künjegine bedeg berýän Şapaq Telgäki dawaralý ýagdaýda açylyp ulanmagy berli. Soňra mihmanlar täze Telgäk bilen tanışmak üçin bu ýerde gedelen jetdiler. Bu ýerde görkezme çykyşlaryna da uly orun berli. Durmuş gurup toý tutýan ýaş satynjylaryň täze Telgäke suraty düşmäge gelmekleri bolsa, açylyş dawaratyna aýratyn öwüşgün berdi. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkyjy döwrüne hormat prezidenti bilen başlanmagyna durmuşa ýaşalýan giň geramly şäher gorlaşyk fiýadaty gahrman arkadama tarapyndan başlanan oňyn maksatnamalaryň üstünlikli durmuşa ýaşalýanyň aýdyn güwätidir. Soňky ýyllarda paýtatymyzda öýül goşly taslamalar esasyna gurulan belent binalar, iri Telgäk zowluklary barha köpelýär. Şolar wagtyň özünde Merkezi Aziýanyň merjen hökmüne aqrar edilýän Aşgabatyň düýp götür täzelenen kesimine watamynyň durmuş ykdysady ösüşiniň okguny, depkini, köp taraply mümkinçilikleri, baý taryhy we milli medeni däpleri özüniň aýdyn beýany tapýar. Ak mermeri paýtatymyz täze binägärlik çözgütleri, ählamatlyklary bolan ýaşaýyş toplumlary bilen barha göderleşýär. Aşgabat şäheriniň gunu münasibet açylan Şapaq Telgäki munyň aýdyn sultamatydyr. Diňe şuýruň dawamyna ýeri öňümçilik we düdümlen disgalar bilen bir hatarda ählamatlyklary özüne jelmeýän ýaşaýyş jaýlaryň guruldy. Ak mermerli paýtatymyzda täze zeýrek zorluklar emele geldi.
Olarda aşgabatlylaryň we paýtatymyzyň mihmanlarynyň wagtyny medeniýetli geçirmekleri hemde din jalmakları üçin ähli zerur şertler döredildi. Şapak diýilýär hem içeri işler ministrlarynyň buýrmasy esasynda nowa hyzmat hususy kärhanasy tarapyndan gurulyp bolanmagy berildi. Seýliýäň tutýan meýdany 5 ötün 10-6 hektara barabardyr. Täze Seýliýäň ýanyna şuýlyň ýanwar aýyna Mälikuli Berdimuhammed Fadanaky ýaşaýjy toplumynyň nowatdaky tapganyň açylanyňdan bellemek gerek. Bu bolsa içeri işler edaralarynyň, işgärläriniň, maşgalalarynyň medeniýetli din jalmaklaryna, wagtlaryny hoş geçirmeklerine uly mümkinçilikler döredýär. Yeri gelen aýtsa Gahrman arkadamyzyň kakasy, arkadaly Gahrman serdanymyzyň atasy Mälikuli Berdimuhammedowyň zähmetde gazanan üstünlikleri, durmuşdaky görüllesi her iki döwürde raýatlarymyz üçin, hususan ýaşlarymyz üçin nusgalyk mektepdir. Şonuň netijesinde ýurdumyzyň ähli ulgamlaryna ul üstünlikler gazanylýar. Eýlenýän beden sepgit watanymyzyň ösüşine ýardam edýär. Umuman bu ýetilýär. Paýtatymyzyň raýatlarynyň hususana bagtyarly tranyň ýaşaýjylarynyň iň bir gelim gidimli ýerlerinden birine gurlar. Çünki Seýilgäkde din jalmak üçin niýetlenen ýerler öýül boşly aşaklanyş ulgamy, piýada hemde velosiped ýoldalary bilen sagaş gutgaşýar. Velosiped sürüjiler üçin Seýilgäk zolagynyň daşynda da ýürüte ýolda guruldy. Seýilgäkiň iki tarapynda da velosipedleri goýmak üçin ýürüte ýerler göden oturypdyr. Gök zolaklar öýkünjeň tebii aýratynyklar esasyna ýerleşdirildi. Seýilgäkiň çäklerine saýaly we purlagaçlar beýleki ösümlikler oturdurly. Dorly güller ekelep, güllerden owadan şekiller döredildi. Munyň özi amatly howa gurşawyny emele getirip, Seýilgäke gelilenje barýan adamlara lezzet berýär. Seýilgäkde össi basarmaly oturguçlar raýatlaryň günlüýdem gelilenje etmeklerine amatly şertler döredýär. Açylyş dawarasy münasibetli gurulan mehken çaýlaryň serwisi bayramçyk çäresine öz boşy gözürlük çaýdy. Ýurdumynyň baş şeheri öz şäherlerini ýyl-ýyldan giňeldi. Aýtaranmajak gözürlügi bilen haýran galyrýar. Açylyp bolanmagy beren Şapak diýilýär hem ýer ýüzüniň iň owadan hemde ýaşamak üçin amatly şäherleriň bir hökmüni eýleýän orny barha puktulanýan paýtatymyz Aşgabatyň köp sany gözür künjekleri bilen sagaş gutgaşyp, olaryň hataryna münasip derejede goşulýar. Şany sene münasibetli bugunky açylyp bolanmagy berilen täze Seýilgäkiň aşam görnüşlerem paýtatymyza öýül boşly gözürlük goşýar. Ajaýyp sagaşyk Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadamyzyň binýadyny berkden tutan düýpli işleriniň, arkadaly Gahrman serdarymyzyň il ýurt bähbit özgertmeleriniň rowaşlanýanyň aýdyn sutnamasydyr.